Süngümde sagatlyk, pälimde peslik, halal saçagymda çöregim bolsun. Ähtetsim, ähtimi bolmasın meslik. Ömür dargamajak deregim bolsun. Ýöne käbir dereksiz dostlarmy täzeden taplap, syýlap söýüp biljek yüregim bolsun. Gam kölüne bassam, gamlardan saplap, kenara getirjek küregim bolsun. Donuma sığmasam birden ha doklukdan aynap, ayad hanınkidek şaragym bolsun. Bagtygar zamanyny ýaşasam ýaýnap, mehir, muhabbetli küregim bolsun. Ýagşyny ýamany, ýakyn ýadymy, saýgarmany aňym garagym bolsun. Çağıramda